Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanyny websaytymyzda iň köp okulanlar Aşgabatda näwelli adamlaryň giýji protest ýürlerip köçe girmeglerini goparşy. Prezident Berdimuhammedowyň videosynyň sosial media ýaňsalyşy we köpleriň ony ýaňsa alyşy barada boldy. Sakarçagada okuwçylardan özlerini türkmençiligi görä alyp barmak çäreleri talaba laýyk gatnaşmak talap edilýär. Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionaty bilen baglanykda türkmen özbek serhedi ýapylan atly makallarymyz hem köp okully. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Berdimuhammedowyň videosy sosial media ýaňsaly köpler ony ýaňsa aldy. Türkmen näwit 5 ýyl bäri Kiprli partneriň öňündäki bergesini üzmän gelýär atly gepleşiklerimiz çekýär. Azyk gytçylygynyň fonuna türkmen telekeçeleri çörek önümlerini eksport etmäge taýýarlanýar. Türkmenistan 1 milyon tonna paýta hasylynyň ýygynalynyny aýdýar atly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň tomoşaçy çekenleriň başyny türkmen görnüşleri. 44-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Onu ýurt içinden düşürilen suratlar synlap, siz hem bize öz düşüren täsin foto suratlaryňyzy ýollap bilersiňiz. Şeýle bu hepde Moskwada ýene dugtaryň owazy ýanglanan atly videomyz köp tomoşaçy çekdi. Bu videoda Moskwada Nurhal Mehmedowyň hormatyna geçirilen dugtaryň owazy atly halkara saz festivaly hakyny maglumat berilýär. Bu hepde iň köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň başyny Türkiýanyň göç edarasy bozgun türkmenistanlaryň ýurtdan çykmaklaryny talap edýär atly gepleşik çekýär. Şeýle-de dinleýijilerimiz, okuwçylarymyz Berdimuhammedowyň videosy sosial media ýaňsaly köpler ony ýaňsa atly maglumatymyza köp tesgir pikir galyrypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiliklerinden peýdalanmaga öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň paýta ýygymy mejbur häkmet baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Ýurdun owahojalyk puwdagynyň işleri ýygyderli tanqid edýän döwlet başçylarynyň bu ýyl gowy paýta hasylynyň ösürilip ýetişdirilendigini tasdiklamagyna garamazdan resmi Aşgabatyň bu ýyl hem paýta planyny dolmagynyň aňsat düşmeýänligi habar berilýär. Bu temadan kärdeşim Maksat Ataýeň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine paýta plan borçnamasyny dolan etrapdyr welaýatlar barada ýyly habarlaryň çap edilýän wagty büdjet işgärleriniň ýurdun dürli künjegine heniden paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada maglumatlar gelip gowşýar. Daşowut we Lewap welaýatlarynyň paýta frontunyň soňky ýagdaýlary barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy gizlinlik şertlerine 9-njy noýabrda maglumat berdi. Regionlarda paýta plan borçnamasynyň berjaý edilýänligi barada döwlet medeniýetine habarlar ýaýradylsa-da, büdjet işgärleri heniden paýta çekilýär. Men Daşowut we Lewap welaýatlarynyň käbir ýagdaýlary anykladym diýip habar çaýtdy. Daşowut welaýatynyň boldumsaz görewli Sapar Murat Niýazow ýaly etraplaryna heniden mekdepleriň we çağalar baglarynyň işgärleri paýta ugrudylýar diýip ol sözüne goşdy. Paýta mewsimi boýunça Lewap welaýatynyň etraplaryna soňky ýagdaýlary öwrenýän habarçymyz Türkmenabad şäheriniň bilim we saglyk puwdagynyň işgärleriniň heniden paýta meýdanlaryndan dolanmanlygyny aýtdy. Dün 8-nji noýabrda Türkmen döwlet habarlar gullugy Lewap welaýatynyň özlerine tawsyrylan paýta plan borçnamalaryny berjaý edenliklerini habar berdi. Maglumatda aýdylmagyna görä Lewaply kärenetçiler döwletiň harmanyna 300 000 tonnadan gowrak paýta tawsyrypdyrlar. Ýöne entek meýdanlarda hasyl köp paýtanyň galan bölegi ýetkisiz we iň soňky hanasyna çenli ýygnanyp alynar diýip döwlet medeniýeti Lewapyň paýtasy barada gurrunga dowam edýär.
Yurtda dowam edýän paýta möwsümi barada ýergiderli maglumatlary çap edýän Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty 8-nji noýabrda Marynyň mejburi paýta kampaniýasy barada maglumat berdi. Onun aýdylmagyna görä sentýabryň başyndan bäri Mary şäheriniň 14-nji mektebiniň gawadyna käbir mektepleriň hojalyk işgärleri we mugallimleri ýygnanyp paýta ekdilýär. Şeýle okutlaryň şäher boýunça sany 30-a ýetýär. Ähli büdjet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri, medisina pudowynyň işgärleri lukmanlar paýta gidýär diýip Neşir Mary welaýatynyň mejburi paýta barada habar berýär. Döwlet medeniýeti häzirki wagtda ýurt boýunça 1 million tonnadan gowrak paýta hasyrynyň ýygnalanyny aýdýar. 5-nji noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde berilen maglumata görä, ýurt boýunça paýta taýýarlamak barada şertnamalaryň borçnama 95% ýerine ýetirilipdir. Mejlisiň dowamyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow meýdanlarda galan paýtany çalt ýygnamak üçin bar bolan ferişdeleri goşmaçy jemlemek tapşyrdy. 22-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda bolsa, prezident paýta ýygmynyň göwnejäi derejede gurulmaýanyny aýdyp ýygyn möwsüminiň gurulşyna nägilelik bildiripdi. Şonda Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi maslahatyň ýygyny beren maglumatyny bundan beýlek ýurdun ähli künjeklerini raýatlary köpçüliklerini paýta ýygmyna çekmek çäreleriniň güýçlendirilýändigini habar beripdi. Azatlyň Balkan vilayatynyň çeşmesi Sewitiň meden aňyl medaralarynyň işgärleriniň uçdan tutma diýen ýaly oktýabr aýynyň aýlyklaryny alyp bilmeýänliklaryny habar berýär. Şeýle-de Türkmennewit döwlet konseriniň Balkan vilayatyna ýerleşýän Gamyslyja Newit, Gumdag Newit, Balkan gaz aktyryş önümçilik gürleşikleriniň işgärleriniň aýlyklary Azatlygyň habarçysyna aýdylmagyna görä 9-njy noýabrda hem plastik kartlara geçirilmedi. Bu maglumat Türkmennewit konseriniň 2014-nji ýyldan bäri öz daşary ýurtly potrotçusyna 8 million dollardan gowrak bergisini töläp bilmeýänligi barada çykan habarlaryň ýygyna gawat geldi. Newitçiler aýlyklarynyň plastik kartlara geçirilmeginiň gijikdirilmeginiň diňe bir problemadygyny sebäbi gelen puly nagdlaşdyrmagyň hem esli wagt alýanyny gurrun berýärler. Pul geçende hem şol gün onu bankomatdan alyp bolmaýar. Sebäbi bankomatlaryň birinde pul bolsa, oňsynda pul ýok. Sebäbi adamlar aladan danyň nowata durup bankomatlarda bolunca puly derrew alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen 50 ýaşly Newitçi gurrun berdi. Bu ýagdaý Sewitiň aýlyga garaşýan ýaşaýjylaryny çykalga gözlemäge, köplenç öz plastik kartlaryny paýtagtdaky tanyş bilişlerini, dogan garyndaşlaryna ugradyp pullaryny Aşgabatda nagdlaşdyrmagy mejbur edýär. Aýdylmagyna görä, bu tapylan çykalgy hem çykdazy talep edýär. Ýagny kartlary alyp gidýän we nagdlaşdyrylan pul alyp gelýän taksi sürüjiler öz hyzmatlar üçin 20 manat hak alsa, puly nagdlaşdyran tanyşlar 20 manat soraýar. Bankyň öz hyzmatlar üçin tutýan 1% hem üstüne goşsaň, her aýda aýlygyndan zähmet hakyny eliň almak üçin 50 manat jemesi pul ýitirýärsiň diýip aýry-aýrylykda gurlaşan Newitçileriň ikisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle dol bu ýagdaýyň odalam gijigip gelýän aýlygyň ýene bir hepde jemesi giz alynmagyna sebäp bolýanyny sözüne goşdy. Aýlyklaryň gijikmegi Balkan vilayatynyň Newit gaz pudowyny başga regionlardan gelip köpçüliklerini işleýän işçileriň ýagdaýyny hasy beter kynlaşdyrýar. Sebäbi olar wagty usul diýilýänini 15 günläp meýdanyny, Newit çykarylýan ýa gaz alynýan ýerlerde ýaşap, 15 günden soň öz oglaryna gatnap işleýärler. Uzak aralyga gatnap, öýüňden uzakda ýaşap işleseň, pul has kän gerek bolýar. Her aýda aýyň 10-na çenli pulumyzyň gelmegine garaşýar. Emma bu köplenç bolmaýar. Ondan ýygdymyda öýe gaýtjak bolamyzda yerli ýaşaýjylardan, bili işleýän ýoldaşlarymyzdan kardyna pul soraýar diýip wagt usulyny işleýän lewaply işçi Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň aýdýanlaryny Mary vilayatyndan Balkana gatnap işleýän işçileriň hem bir näçesi tasdik etdi. Aýlyklaryň gijikmeginiň sebäbi açyk aýdylmaýar. Bu arada edara ýolbaşçylarynyň soralanyny işçileriň sözlerine görä, olar biz kimin näçe gün işländigini we näçe aýlyk almalygyny görkezýän tabelleri banka tapşyrdyk, bizden günä soguldy diýip jogap berýärler. Bank ýolbaşçylary bolsa, maliýe ulgamynyň akçeşmäniň aýtmagyna görä aýlyklaryň gijikmegini paýta ýygym bilen baglanşdyrýarlar. Ýurtda paýta ýygymy dowam edýär. Biraz sabr ediň. Odaly bilen paýtaçylaryň zähmet haklaryny tölemeli. Balkan vilayatynyň aýlyklary biraz gijiger diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gürleşen bank resmi aýtdy. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini Türkmenistanyna kitap we kitap okumak medeniýeti barada söhbetlen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew.
Aman Murat 7-nji noýabrda Prezident Berdimuhammedow döwlet kitapxanasynyň işini ösdürmek hemde onu giňeltmek bilen baglanşykly meseleler bilen tanışdy. Şoňdan bir wagtda Türkmenistanyna soňky 10 ýyllyklarda kitap türlüliginiň peýselenligi, kitap okumak medeniýetiniň aşağı gaçanlygy barada aladaly pikirler aýdylýar. Şu ýagdaýlar bilen bagly soňky täzelikler gurrun berseň, dogrudan hem kitap meselesinde nähili özgörüşlikler bar ýurtda? Yurtta soňky 20 ýylda bir ýagdaý dowam edýär. Karşymyň ülkelerinde Türkmenistan we Marat meselelleri ýapyldy. Ondan soňra karşymyň başga şeýlerin toğan çemer suhetsizlikleri meselelerde bir bahanalar bilen ýapyldy. Bir dowlat siýasatla olyapdyr şonlar diýen kişilerni suhetsizlikleri almakdan. Soňky ýyllarda bitti sepetde oğlan yanında yok. Her zaman medeniýetini tapediler tartara olan adıkta bu yerde okuduğunu rotlandırıyan, okuduğunu örneğinlikleyen çeperefeleri yoktu. Her kırılayan devlet siyasetinin varlığı akıllı kurumları var. Karverde de şeylikleri solarım da akıllı çapediye. Her zaman medeniýetini değişimleyen kitaplar sonları çapediye olunca kanlı kitaplı çağların etkenen Türkmen halk erkekleri yeni ayrılar bilen bahsuhu klasik ayrıların doğranığını belli senetine kavat gelse şoların kitapların çapediliğe yönü olum kanlı tirajda çapediliğe ya da olmasa şoğurmayan beş kırıkta çapediliğe elbette hem lotlandırıyan çeper edebiyatları oku kitaplarından çap etmeklikte füýrenjeklik, üstüne füýrenjeklik bundan bolup bilýär. Brian Molonok onun şiirinin ol geçirilen hökümet maslahatynda ýurdun bilim ulgamyna serenzam berýän vice-premier öz çykyşynda oku kitaplarının 51-sinin kim çap edilendigini aýtdy. Oň ýyly ýanyndan Edir son maslahatda çykyşydan öwren medeniýet uruna neşriýat uruna serenzam berýän vice-premier Abduýow bolsa oku kitaplarının 59'unun kim çap edildiğini şoların kolay çap edilecektiğini aýtdyň soň çeper edebiyat takımları doğrusu edere gurrun onda yoktu veri. Bunun hemmesinin de başlangıcı çeper bürücülüğü birinden kadagarlık karasana olur. Bir giden sebebin göz başında şu doğru. Aman radini bir tarapdan cemiyette bilimli kadrların düşünceli ilatın gerekti gaýdylýar. Yani hakimiyetler bu meseleleri gaýtadan seyretmek pikirini etmeýärlermi? Şeýle pikirler cemiyette eşdilmeýärmi? Sebebi kitap çıkarılmasa ya kitapların durluğu adalsa cemiyette pikirlenşin derecesi hem ilatta pikirlenşin derecesi hem soğut düşüncenin derecesi hem aşağı kaçar deyip ekspertler aýdýarlar. Indi şu ýagdaýlar bilen baglyk intelligensiýanyň arasynda nähili pikirler var? İnteligensiyanın arasında doğrusu bir batırı kriterleri yok. Öğren köpüsü doğrusu şunu yaptı uğruna kalan bir yazı var. Yaptı uğruna edilen gururum harplık bilen ruhnamanı koysan buraya başka kitap ne emeğiretti diye. İnteligensiya bir hilli yatofu dönünü menziyesin. Şimdi kitabın adım iktidarını oynayan rolü, kitabın cemiyette oynayan rolü hakkında zanağırlı gurrun edýän adamlar bar, bular ýöne da ağırlık özüm her näsege inanırdım oldu. Yaşlar däl, ýaşy bir sene varan adamlar. Ine şolar kitabın okulyan, kitabın iýizlerli çap edilýän döwrüni ýatlap, şo arada zanağırlı gurrun edilýär. Hem-de häzir özleriniň okumagy hiç de tapmayanlıklarından kararlı bolup bilecek kitapların yokluğundan zeyrenýärler. Bizim häzirki inteligensiýalarymyz doğrusundan bir beýler jemgyýetine atanak çekmek etme yok. Ölünöni elme diplomalaryň bilen haýystyr bir okujanyň toranyň bilen inteligensiýany aňladan bizim jemgyýetimizden bitdiçe eli diplomly ýöne intellektual pikirden
härelikden başlaşan adamların hatamını köpeliye. Aman Murat'ın Sapar Murat ne yaptı orunu yaşların ruhnamanı okumağı yıkkın edenliği ya da yıkkın ettirilenliği aydılya. Bu belli bir derecede tynaglardan geçmeğin, gözip almağın şerti ökmününe keserdilip koyuldu sebebi. Inni sonku döwürde Berdimuhammedowyň adından çap edilen kitaplar yaşlar tarapından okulyarmy ya olary şo kitaplar okumagy, öwrenmäge mezur edýärlermi? Şu ýagdaý nähili? Berdimuhammedowyň ýazdylan 50'den köprak kitabının ähli formasında belli bir bölegi okuw programmasyna girdirildi. Mekteplerin hem de ýokary huzaýlarynyň okuw programmasyna şol eserler öwrenilýär diýmek okuwçy klasdan klasa geçjek boldy. Ya da student okurupdan beýle kursa geçjek boldy. O kaýman pedagog okuw programmasynyň talaby onu bergayet etmek onun okuwçynyň da studentin da borçy. Onu şeyler akman düşündürüyorsun böyle. Aman Murat, edim sonku döwürde türkmen edebiýatyna bir adyny agdarýar eteri ýokmy? Ýagny ýaşlary özüne çekýän, mysal üçin öňkü ýyllarda Gurbanazar Ezizowyň goşgulary okular diýä beýle käbir şairleriň ýazdylaryň eserleri, kitaplar okulardy. Şolar derejesinde ýaşolaryň ýarpysy derejesinde okulýan eserler ýokmy? Yok, eserler yok. Hatta bir yaşlara şoları bir belki yaşlara gerektiren de şu yaşların da kitaptan soğuşurluğu bezek kurulduğun bir tür eserlerin yok. Bunların aklıdı. Hatta her neyse orun fedine safarında Türkmenbaşı'da orununa Türkmenbaşı'nı vaktedip yalan koşkularını hazır kıramana konutturuyorlar bir kıranak. Sözü ködýärler. Döröjülük gözlegi ýok. Ummanol bir edebiyat diýilen zada bir wagtlar kimdir diýipdir adam ruhunyň injinerdi. Menin injinerligine özümde şüphem bar adam hur boljak. Eserler ýazmak hakda umman kremedlen ok ikiyeke şeýleler ýazýandyr, şunlaşlar bardyr diýenden hatta şol kadarlyga düşen kitaplaryň bilen käbirde okap gördüm awtorlar bilen konuden edýän gatnaşyga ýa-da polis bolardy da bir rejimi häzirki görülen siýasaty tanqid edýär, olar bir bozokly tanqid sefer edebiyatlarla hem bir şeraratlarının diyecekler derecesinde edebiyat juda golwyny ýagdaýda Türkmenistan'da häzir. Ben bilmedim şu düşünýän bolsa işin boýatlyk ýen bolmagy mümkin. Öňde kämele gaýtaladyk iqtisadiýaty 4 ýylda düzelip bolar ýöne adamyň urfagy bolsa edebiyat sunup senne okuryp onu düzeltmek üçin 10 ýyllyklarym az bolar diýmen. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyny kitap okumak medeniýeti baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon edin. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosunyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosuny tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeşlik esasynda owgan nepder bilen dowam etdirýäris. Goloýda çykan habarlara görä Türkiýanyň Çalyk Holding firmasy Türkmenistanyň Owganstany we Pakistana çekiljek elektrik geçirji taslama 1,6 milliard metrörüni maýa ýatyrmaga rady bolupdyr. Bu arada Owgan habar teristler habar berdi. Kabully prezident Ashraf Ghani'nin gatnaşmagyna gurulan dawarada Owganstanyň energiýa we suw ministriniň wezipesini ýerine ýetirýän Muhammed Kulamy bilen Çalyk Holding kompaniýasynyň başlygy Ahmet Çalyk özleri düşünişmek jarnamasyny gol çekdi diýip habarda edilýär. Neşiriň Owgan ministriniň sözlerine sarylanyp ýazmagyna görä, bu taslama durmuşa geçirilse Owganstan bilen Pakistanyň her ýylda Türkmenistanyň 1000 megawatt elektrik togyny alar. Munyň üstüne Owganstan ýylda üstünden geçiren elektrik togy üçin $100 milyon girdejalar.
Soňlan bir wagtda synçylar Awganistana howpsuzlyk ýagdaýlaryna üns çekýärler we Türkmenistanyň öňkü topuk proýektini, ýagny Awganistanyň üstünden Pakistana we Hindistana gaw geçirmek baradaky taslamasyny hem sorak astyna alýarlar. Saýmerdan uly täze habardan soň howpsuzlyk meseleleri barada gurrun etsek, eýsem elektrik geçirjiginiň Awganistanyny 750 kilometr çemeti aralyga uzanmaly elektrik geçirjiginiň gurulmagy üçin, işlemek üçin howpsuzlyk ýagdaýlary nähil, bu barada näme aýdyp bolar? Şuň kununa nähil ilerlemeler bar bu meselede? O sizin belliğiniz ýaş we elektrik geçirji temem top proýekti barada ılalaşyklar boldy. Emma Awganistanda howpsuzlyk meselesi, gowdal howpsuzlyk meselesi sebäpli top proýektiniň hem guruluşyna heniz Awgan topragynda başlanmady. Bu sanam şu günorta Awganistanda howpsuzlyk şertleri has yaramazlygynda galýa. Demirgazak Awganistanda hem howpsuzlyk şertleri öwürlikler. Saýmerdan günnün şu elektrik geçirjisiniň geçjek uğur hakynda gurrun etsek, şu ýerde şol uğurda howpsuzlyk ýagdaýlary nähili? Men giyecek bolýanmam şol uğurda howpsuzlyk şertleri yaramaz bolupdy. Misal üçin aýdylanda bugün orta gün Matar Awganistanyň Herat welaýatynyň başlasak, Herat welaýatynyň hatda şäherinde de howpsuzlyk şertleri yaramaz. Etraplara tutuşlygyna diýýäli şu obalarynyň hemmesinde talibanlar, jeňçiler hereket etýär. Jeňçilerim diňe talibanlar da Awganistanda şu terroristlik toparlar 20-den uğrak terrorist toparlaryň hereket edýänligi barada maglumat berilýär gün Matar Awganistanda. Onun geçtek Para welaýatynda bir günüň içinde bir 50 daga Awgan harbi güýçleri öldürildi. Günde dünýäli şeýle wakalar ýüz berip, Helmand welaýatynda da ýagdaýlar gowdal, onuň soň Gandahar welaýatynda da howpsuzlyk şertleri has yaramaz. Hatda şu Gandahar welaýatynyň polisiýa başlygy öldürildi. Olam şu bir uly ýynakda howpsuzlygy üptin edilen hakimlik binasynyň içinde öldürildi. Ondan soň şeýle ýagdaýlar göz öňüne getirseň bu proýektiň häzirlikçe amala aşygy garanky görünýär. Saýmerdan soňlan bir wagtda halkara howpsuzlyk güýçleri Awganistanyny konfliktler soňlama uğruna tagalla edýärler. Soňlan bir wagtda golaýdy, NATO'nyň baş sekretary Awganistana baryp Talibany parahatçylyk gepleşikleriniň başyna geçmäge hemde bir-biri öldürmäge bet etmäge çagyrdy. Soňlan birlikde Orsiýetde hem parahatçylyk gepleşikleri geçýän Talibanyň delegasiýalarynyň gatnaşjakdygy aýdylýar. Endi bu ýerde konfliktleriň soňlanmagyna bir umyt ýokmy? Yerli synçylar, yerli analitikler, ekspertler näme diýerler? Bu howpsuzlyk näme bagly Awganistanyna? Indi Moskwada geçirilýän maslahata Awgan wekiliýeti, Awganistanyň resmi wekiliýeti gatnaşmaýdyňa parahatçylyk boýunça ýokary geňeşiň bir näçe agzasy oňa gatnaşýar, Awgan hökümeti oňa gatnaşmady. Indi näbärde howpsuzlyk meselesi bilen bagly aýdylanda Birleşen Halkara güýçleri şu howpsuzlygy üstün etmek boýunça elbetde Awganistanda jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Şoňa garamazdan howpsuzlyk şertleri gün saýyn yaramazlygynda galýar, gün saýyn yaramazlaşýar. Awgan güýçleri günde ýetki çekýär. Awgan güýçleri gün Matar Awganistanda, Demirgazak Awganistanda, Gündogor Awganistanda şu jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Elbetde ýöne göreş alyp barýanlygyna garamazdan jeňçilerim güýçlenýär. Jeňçileriň hatda Awgan güýçleriniň elinde bolmadyk ýaraglaryň jeňçileriň elinde bardygy barada maglumat berilýär yerli habar serişdelerinde. Şonuň üçin jeňçilere garşy göreşde Awgan güýçleriniň üstünlük gazanyp bilmändigini, hatda Birleşen Halkara güýçleriniň hem üstünlük gazanyp bilmeýändigini bilermeler aýdýarlar. Häzirlikçe bu proýektleriň bu ýagdaýda amala aşjakdygy bir az kyn görünýär. Hususan Türkmenistanyň geçiriljek bolup gözüňde tutulýan top proýekti, top gaz geçirjisi hem elektrik geçirjisiniň guruluşyna heniz başlamak 20 kadip çöýdip bilermeler aýdýarlar. Belki eger şu ulalaşyk bolsa Talibanlar bilen onda bu proýektleriň amala aşmagy mümkin bolar diýen pikirler hem bar. Ýöne Talibanlar Awgan hökümeti bilen günüden güne gepleşip geçirmäge razylyk bildirmeýär. Olar şu Birleşen Halkara güýçleri hususan Amerikanyň Birleşen Ştatlar bilen parahatçylyk boýunça gepleşip geçirjekdigini aýdýar. Hormatly dinleyijiler, Kawulla Kawarçyny Saýmerdan Ulmurady bilen Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlary, şoňlan birlikde de Türkmenistanyň Awganistanyň üstünden geçirjek bolýan geçirjileriniň howpsuzlyk ýagdaýlary barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň zemini geçirip oturýar. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryna galyň.